Ol ýene ştada bir gürrüň bar. Wagtyky muhaddisinler gelýär. Fukahalar gelýär. Muhaddisler bir zat diýip dur, fukahalar bir zat diýip dur. Kimiň kemini kabul etmeli? Allamet Imam Termizi rahmetullahi aleyh öz kitabynda şuny getirýär. Näme diýýär? El fukaha a'lemu bi maanil hadis diýýär. Hadis bar. Muhaddisler bir zat diýip dur, fukahalar başga bir zat diýip dur. Kimiň kebini owa çekmeli diýýär? Kimiň kebini? Fukahalaryň kebini owa çekmeli diýipdir. Bu-da bir usul hadys taýdan öz jaýynda kabul edilýän zat musulman dogan. Inelekem, onuň adresini bereýin, Sunen Tirmizi, Ebwabul Jenaiz, Babu ma jaa fi gusl guslil meýitde gelipdir. Jeldi ek safesede mesesinde, o jiltler bar, hem çapa görä fark eder, aýtýar ki, El fukaha Hum a'lemu bi ma'anil hadis. Fukahalar gowy bilýär. Ýene wede muhaddis bilen fukahalaryň arasynda tapawut raý tapylsa, dogrumy ýa dogry dälmi? Kimkä gulak asmaly diýipdir? Fukahalaryňka gulak asmaly diýipdir. Näme delil? Şu bir hadisiň sehihligine ýa sehih däldigine, zeýifligine ýa zeýif däldigine, ýa zeýif bolup ma'mul bihimi ýa ma'mul bihi däldigine kimiň kepine gulak asmaly diýipdir? Fukahalaryň aýdan kepine görä gulak asmaly diýipdir.